Salam dostlar, Blender sapaklarımızın 18-sinde shrink flat'ten hem de push pull kurallarının näyle ulanışı barada size gurun verjek bolýan. Inni häzir aslında ikisinin näme many aňlajagyny aýdaýyn birinji bilen. Aslında shrink flat'ten hem push pull kurallary ikisi paşçy diýen ýaly şowurdat. Olar näme peýda berýär? Obyektlaryň saýlanan face'laryny çiğişirmäne ýa-da ýemşertmäge kömek edýär. Men şu dogry edip düşündirip bildim kam diýen täbi şundanam ýara çiğişirmäge şol taýlan face'lenmede ýa-da belli bir derejede şolary ýemşertmäne kömek edýär. Indi men size onu iki sana kural bilen düşündirjek. Birinji A harpyna basyp hemme obyektlerni delete edýär we shift A basyp meshlemlerin arasyndan UV sphere çağırlaýyn. Ingolf şowalarym kadýan inni taba basýan we edit moda geçýän. Şu basýan face moduna geçýän we ine şu ýokardan bir face taýlaýan we alt basyp taklap myşkamynyň çep knopkasyna basýan. Ine şu döwründe hemme face'leri taýlady. Inni biziň shrink fact'ın guralymyz ine şu ýerde bir ýerde basamdan soň ine şu ýaly gizmo çykarýar üstüne. Sesek şu gizmony şeýle çeken ýagdaýymyzda şu taýlan face'lenmedi ünseren ortamda belli bir derejede çiğişirdi. Inni aşağıdan shrink fact'ın aşağıdan öz menüsü çykýar. Indi golaylaşdyk. Berde offset even şunu belli bir derejede düzleşdirmäne, ýagny öz topologiýasy boýunça belli bir derejede düzleşdirmäne kömek edýär. Şeýle piçikän bassak ünseren ortamda şarjyda bolsa görünýändir. Inni proportional editing. Proportional editing bolanda şunun çiğişirliş görnüşlerini taýlap bolýar. Muňsyna piçikän basamdan soň menü ütgeýär. Inni birazajyk üýde süýşen bolsak, ünseren bolsaňyz almaň şekilde meňdendir belli bir derejede. Inni biz şu çiğişirliş görnüşini ine şu taýdan proportional fallen ine ütgedi bilýär. Ine sfera ýagdaýyna getirdiği bilýär, birazajyk daşarak süýşen. Siz düşünüp bolýar, sfera ýagdaýyna getirdiği bilýär, root ýagdaýyna getirdiği bilýär. Bäde sharp ýagdaýyna getirdiği bilýär. Ýa-da linear ýagdaýyna getirdiği bilýär. Ine belli bir derejede alma görnüşine getirdik diýsegem bolýar. Inni munyň ikinji görnüşini häzir bärden object moda geçýän, ýani delete edip bolýan we bärden monkey head çağırýan. Monkey head'imiziň ine öň tarabyna geçýän we tab basyp edit moda geçýän. Inni push pull guraly bärden monkey head'imiziň ýanyna süýçeliň birazajyk. Inni bärden basyp saklaýar we aşagda push pull guralynyň üstüne geçýär. Inni push pull guraly edilýän käli shrink fact'ın ýaly ýöne ikisiniň arasynda azajyk tapawut bar. Häzir ol tapawuty häzir men size guraly ulanyp görkezemde özüňizden düşünersiňiz. Inni şu üstündäki gizmony çekip başlasam özüme tarap inseren bolsaňyz monkey head birazajyk çiğişdi. Hasam çiğişir bilýän şeýle ýagdaýda inseren bolsaňyz monkey head'imiz birazajyk çiğişdi. Inni muny içine tarap itip ýemşerdilen bilýän. Inseren bolsaňyz belli bir derejede ýemşerdi. Ene dostlar, Blender sapaklarymyzyň 18-nji şulardan ibaratdy. Videomuzy halan bolsaňyz kanalymyza agza bolun, like basyň, gyzyklanýan soraglanyňyz bolsa kommentariýalarda soramagy ýatdan çykarmagyň. Sapaklarda görüşýänçä dostlar.